Zariyat suresi. Zariyat suresi Mekke'den sürelerden ol 60 ayettan ibarettir. Sürenin adı yeller diyen manini anladiyan Zariyat sözünden alınandır. O söz sürenin ilkinci ayetini nazarlayar. Bu sürede alem jahanna bolup geçen käbir ägir tebii hadisalar, olara jogap berip perişteler barada hem de ins-jinsyn Allah ibadet etmek üçin yaradylandyklary barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen ol todadyp guma garyp barýan yerlere, yağış yüklenen bulutları, ansat akyan yağış damjalaryna, buyruklary, ırskallary, yağışları paylayan periştelere kasam bolsun. Size wada verilen direliş elbette doğrudur. Tahkik, din, ceza günü hükmen amala aşar. Yıllarların oklarına eye asmana kasam bolsun. Tahkik, siz kapma karşı sözleri aýdýarsynız. Ondan Kur'an'dan dine aklını yitiren yüze uğrar. Ol yalançılara helakçilik bolsun. Olar nadallık içinde bolan gapıllardır. Olar yansılap, ol din hasap günü haçan bolar deyip sorarlar. Ol gün kıyamatta olar odun üstüne sinek edilerler, kaynarlar. Olara eden fitnelerinizin neticesini dadın, bu sizin gelmeğine hovlayan dadınız değiller. Tahkik, takvalar cennetlerde ve çeşmelerin kenarındadırlar. Olar özlerinin perverdigarının beren silerlerini alarlar. Çünkü olar ön dünyada yaxşı işleri edendirler. Olar diyecesine az uqlayardılar. Olar seher vaxtları Allah'dan günahlarının geçilmeni dileyerdiler. Oların mal mülklerine, dilekçilerin, mätäşlerin hem de emlaktan mahrum olanların hakları vardır. Anık inanmak isteyenlere yeryüzünde bir näçe alamatlar vardır. Görmeýärsiňiz mi? Sizin hut özüňizde hem şonun ýaly alamatlar vardır. Asmanyny hem sizin ırskanyňyz we size wada berilen zat bardır. Asmanyň we ýeriň perwerdigaryna kasam bolsun. Tahkik, bu wada berilen zat sizin gepleýişiňiz hakykat bolşýaly hakykatdyr. Sana İbrahim'in hormatly mihmanlarynyň, perişteleriň habary geldimi? Olar onun İbrahim'in ýanyna gelende salam diýipdiler. Ol hem size de salam diýipdi. Emma içinden bular meniň tanamayan adamlarym, eýgilik bolsunna diýipdi. Ol olara tagam getirmek üçin giylilikde maskalasynyň ýanyna gidip temiz göläniň etinden tagam getirdi. Olaryň öňlerine goýup tagam iýmedmisiňiz diýdi. Şol wagt onun içine olardan bir gorku düşdü. Olar gorkma diýdiler we onun ulalaryna alim bolup ýetişjek bir perdendiniň boljagyny boşladylar. Onun öýüniň beýleki burçunda oturan aýaly muny eşitip geldi. Ellerini ýüzüne örüp gaty ses bilen "Men bir öňülgesiz kempir ahyry" diýdi. Olar "Seniň perwerdigaryň şeýle" diýdi, emretdi. Tahkik, ol hikmet eýesidir, ähli zady bilýändir diýdiler. İbrahim, "Siziň wezipäňiz näme ey ilçiler?" diýdi. Olar "Biz günahkar bir kowmyň üstlerine palçykdan bişirilip hetden asanlar üçin perwerdigaryň tarapyndan möhürlenen başlary indirmek zyňmak üçin iwerlik" diýdiler. Biz ol ýerde bolan müminleri şäherden çykardyk. Emma ol ýerde bize tabin bolan bir öýden başgaladan başga muslimanlardan hiç kimi görmedik. Cebir cepaly azapdan gorkanlar üçin ol ýerde bir alamat goýduk. Musanyň kıssasynyň içinde hem ibrat bardyr. Biz onu äşkar mucide bilen Firgawnyň ýanyna iweripdik. Ol Firgawyn ähli güýji we goşuny bilen ýüde urip, ol Musa bir jadygoý ýa-da bir däli diýipdi. Biz onu hem de onun goşunlaryny tutup deňiziň düýbüne gark etdik. Ol gark bolýarka puşman edip öz-özüni ýadgarýardy. Ad kowmuny hem ähli zady goparyp köklerini gowradýan bir ýel iýberipdik. Ol ýel öňünden çykýan ähli zady destine kulýaly edip todadyp goýberýärdi. Semut kowmuny hem alınjak awrat bardyr. Olara hem belli bir wagtda çelli dünýäden peýdalanyň diýilipdi. Olar özleriniň perwerdigarynyň emrine garşy çykan soňlar olary ýyldyrym urdy. Olar duran ýerlerini seredip aňalyp galdylar. Ne kalmağa güýçleri ýetdi, ne de olara kömek edildi. Biz Nuh'un kowmuny hem şeýle helak edipdik. Sebäbi olar pasyk kowmdylar. Biz asmany mäkam görnüşde bina etdik. Onu giňelden hem bizler yer ýüzüni hem biz döşedik. Seredin biz nähili ajaýyp edip düşeýäris. Siz pikirlenip awrat alarsyňyz diýip ähli zady jüwit edip yaratdyk. Biz ey Muhammed olara Allah'ın goragyna tarap gaçyň, tahkik men onun tarapyndan size iýerilen äşkar duýdurjy peýgamberdirin. Allah'ın ýany bilen başga hudaý tutunmaň, tahkik men onun tarapyndan size iýerilen äşkar duýdurjy peýgamberdirin diýip aýt. Şeýle de mundan öňkü ümmetlere hem bir peýgamber gelende hökmen garşydaşlary oňa jadygoý ýa-da däli diýdiler.
olar muny bir-birlerine maslahat berdilermi-ki? Yok, olar azgın kowumdylar. Biz sen hem olardan ýüdewir. Sen olar hakikaty kabul etmänligi üçin ýargyrylmarsyň. Emma onda da sen olara öwüt ber, taky öwüt müminlere peýda berer. Men jynlary we insanlary diňe özüme ibadet etsinler diýip ýaratdym. Men olardan ırskal islemeýärin. Meni naharlamaklaryny hem islemeýärin. Taky Allah ähli yaradylanlara ırskal berýän güýç, kuwwat, häkimiýet eýesidir. Taky bu zulüm edenlere yaranlarynyň günah paýy ýaly azapdan paý bardyr. Biz olar howlukmasylar, öňü soňy oňa ýeterler. Emma wada berilen ol günleri gelenne başyna geljekler derarly ol kafirlaryň way hallaryna